Hüsýa jan sag bol doganjygym. Guwanýas, buýsanýas, nesibede düýn ýatlap otyrys tiktok. Senin sevdan bir güne bir. Günaýdyn, akylym gowy ýagdaýlaryňyz. Turduňyzmy sag-aman? Menem ýatdymmy, turdummy, garaz bar-a, hä. Ýaraman turdum, dogrymy aýtsam-a. Üsgürip, üsgürip, aňkam aýtdy ýöne. Ne ýatyp bolýar, ne turup bolýar. Şeýleräk turdum akylym gowy ýagdaýlaryňyz otyrsyňyz sag-aman. Inşallah gowsuňyzdyr günüňiz haýyrly, bereketli, rysgally, döwletli geçsin. Menem şeýle galanja pöwrizejiklerimi alyp gaýnadýan-da çaý edýän. Ondan soň gazy gitdi. Inşallah gaýnatsaň hiç zat bolýan däldir umyt edýän. Çaý demläýin, bir gyzgynjak bir zatlar içip göreýin diýip. Indi goňşularymyz Garaşsyzlyk döwletinde Hany goňşular? Mähriban goňşularymyz. Sesna, doganjygym, bolanda bora biläýdik gele. Otur otur Hany goňşular, salowmaleýkim. Köne täze goňşy, köne täze hormat. Annagül doganjygym, Sesna salowmaleýkim. Ine gül ýaly reklama etdim adamlar. Kim Sähra Garajaýewa bilen surata düşjek bolsa bir surat 50 manat. Bolýarmy? Ýok, 100 berdim diýýär. Ýöne 50 prosent skidka maňa 30 manatdan, Sähra 20 manatdan. Sen şondan düşýärmiň? Indem düşüpdim hä. Hüsýa jan sag bol doganjygym. Guwanýas, buýsanýas, nesibede düýn ýatlap otyrys tiktokda gördüm. Nesibämiz bolsa gabatlaşarys diýip. Ynha, dilegim hasyl boldy. Beýle hasyl boljagyny bilen bolsa maşyn dilärdim. Hüsýa gutlap beräýiň gelin baba. Hany goňşular bolsa dogançylyk bolsa hany goňşular hany bu doganlar. Gece bu Behartelli gyzjagaz şa-da seň bilen surata-da düşdi. Hawa, kakasy bilen gelen. Kakasy bilen geldimi? Kakasy, daýzasy bilen geldi. Wiý, hawa, hawa. Ýadyňa düşdümi? Hawa. Peýnir goýberipdir. Jana. Saňa. Sag boluň, akylym sylap şeý uradanyňyza. Hawa, öz elleri bilen etipdirler. Waý, getir birazjyk beräý. Men kafirlik boldum-a. Şu wagt. Sag boluň, Allajan. Ýaňam gelip gitdi. Şeý ýatsam iýen, bismillah. Ýaramak neme? Ady näme diýse jogap Bilemok. Näme? Akylym. Sag bol. Bizi kän yzarlaýan eken. Söýýän sen akylym, güler ýüzüň hemişe gülsün. Ýürejigem oý akylym. Ýürejigem. Ýaňam özüne-de görkezdim. Doçinka. Sokar näme yhlas bilen aglasaň. Şu daýymyzy gaçdydyr akylym. Ýa at dakmakaňyz men resk ýagdaýda aýdaýyn kileýlemeliler. Howwa, diňle yhlas bilen aglasaň diýä sokur gözden ýaş çykar diýä. Sere salowmaleýkim Sähra dogan 2023-nji ýyl 9-njy sentýabr. Okap berşeň maňa. Salowmaleýkim Sähra dogan sabynlaryňyza welaýatlara diler gerek dälmi? 4 ýyldan gowrak diýä. Näme diýýär? Dilerstwo edýän. Dilerstwo edýän, dilerstwo bilen meşgullanýan diýýär. Häzirki wagtda Daşoguz welaýatda köp köp brendleriň dilerini dilerlerini etýän diýýär. Eger size Altyn men ýa altynjy oturdym. Garaz 2023-nji ýylyň Gerek bolsa jogap sentýabrynda beräýiň diýýär. Hawa, sentýabrynda şul oglan ýazypdyr, menem görmändir. Nesibe diýilýän zada seret. Indi biziň şu wagt Daşoguzdaky dilerimiz boldy. Ne nesip bolsa ýüzüni inşallah görkezer, köpüsi görkezenok. Ýygnakda görkezer-de men siz bilen tanyş ederin. Diýjek bolýan zadymy aýdaýynmy? Bir adamyň yhlasy şondan bäri indi el boldy boldy etişdik-de Daşoguz neme dilere. Biram şonça wagt neme edip Yhlas bilen garaşanyny aýtjak bolýan şol oglanjygyň. Garaşypdyr hawa. Hawa. Indi nesip bolsa bara o zat ederis biz ony. Nesip bolsa. Görkederin inşallah rugsat berer Daşoguza tutuş şol oglanjyk bermeli inşallah nesip bolsa. Hawa. Näme diýýä klientleň? Klientler gelip bari şeý diýýä sen niýe günde näme içýäň ýüzüňe diýýä näme çalýaň diýýä. Günbe günden akja bolýa we owadanlanýa diýýä näme. Nurlyja da ýüzüň akylym. Şeýle. Şondan. Krem sabr edenok. Edýä, seret öň bar-a azajyk lekeçikleň bardy. Dogumdan galan çalaja şolaň gitdi, biram žirawiklaň gitdi. Biram şu ma ýa nemäň maňlaýyň ýygyrdy bar-a gaty derindi seň bilýäň çukurdy. Onam siňdirip siňdirip massaž edip massaž edip gara krem çalanyň üçin şolar azaldy-a şoň üçin. Diýýärler. Ýüzüň ýagtalan ýaly bolanda men hiç ne effekt ne ol ne bu goýýanlar. O klientlerem diýýär ony. Hawa, sen ýaşyňam aýdyp goýber saňa kiçidir öýdüpdirler menden. Näme üçin meni beýle uly görýäňiz ona-da düşünemok-aý diýdim. 36. 36 ýaşynda bul. Ýa çynym gaty gowja Bile kylym. klientlerem zat etýär. Hemmesine sag bolsun aýtýar. Söýýäň-ä ýürek. Söýýän, ölýän klient. Aýmelek Temeşow Siziň hyzmatyňyzda arkaýyn tutup shema bilen habarlaşyp bilýäňiz nomeryňy. 861 83 83 87. Söýýäs. Shema bu näme diýdim. Rolik diýdim dä goý. Näme sygýar muň içine diýdi. Ýok çökenok. Hiç zat syganok diýdim ýöne rolik diýdim. Ýöne gaty gowy zat eken hä? Hawa aýlanybermeli şema zarýada goýup. Zarýada goý, zarýady çökýä gerek. Çökýä tabi. Ýöne näçe sagatlap zat däl. Reski çökenok. Hä sen onuň aňyrda şeýdip sürübermeli. Hawa aeroporda. Agy balkondan çykyp gidýär. Hezil etdi. Bak kuhnada oýnap gel. Sen bileňokdyňmy rolikdigini? Ýok, şu wagt töp şeýdi, aga bu ýaman agyr özem näme sygýar muňa diýýär. Sürlenok abi. Sürüp aý öz abonement. Başlady. Ylgaşema. Wä. Durgy. Şema. İşte size yepyeni bir yıldız. Hakiki halk çocuğu. Hayat hikayesini anlatır mısınız lütfen? Anlatsana sen kendini, bizi ne konuşturuyorsun? Efendim ben belediyenin 2548 yaka numaralı temizlik işçilerinden Abdi Şakran. Hasan ile Seher'den doğma. Anam babamın ikinci karısı zannederim. Yozgat'ın Şefaatli ilçesinden. 1948 doğumluyum. Okumam yazmam ilkokulun üçüne kadar olup sicilim son derece temizdir. Nişanlımı kaçırma vukuatını saymazsak tabi. Askerlikten sonra belediyenin asli kadrosunda tam tamına 9 yıllık hizmetim vardır. Şu nykama bara Çynarjany ne most bit diýip görýän-ä akylym şu 2025-de düzeler şu pökgüjäm diýip görýän-ä gyz hiç düzelmedi-dä çagam. Şu profiline girip görüň akylym şeýle bir manyly, şeýle bir görümli, şeýle bir bir gramotly zatlary paýlaşypdyr da gyz. Interesno da gyz şuň paýlaşan zatlary. Şeýle seredýäň-ä Çynar şeýle bir sagat sahypaňdan çykybilmedim dagy şeýle bir görümli zatlar paýlaşypsyň ne most bit diýip gördüm dagy bolmajak zat diýip gördüm çyny pökgüjäm men düzelmedä bütin bara hemme kişi düzeldi çynym düzelmedä ýaraşmadyňmy söýgüliň bilen ýa äpberdim 24-de äpberer äpberýä akylym seň bolşuň şu bolsa äpberýä. Ýüzüňem bar, kaloşyň padoşy ýalak bolup gidipdir. Ine gyz-da, öňräk aýdyp berdim-a gyzlardy köpüsi diýip, köpüsi diýip. Ine, ýaňky näme, çynar. Bir zat diýip salar diýip Meniň goýdum. şu açan bir Näme? sygdyralmaýar. Meň doglan, doglan günümdir öýdüp. Bu düýn ýaly öň gün oturamyzda dostlarymyz, joralarymyz bilen şonda gaty kän adam podarka ugradypdyr. Gül ugradan haýsy, tort ugradan haýsy, ondan soň gowy üýtgeşik sumkaly, garaz köp zat gelipdir, podarka diýip gelipdir ýöne. Indi şolary paýlaşmasam, wizitkalary zady hemmesini ýitip gidendir ony. Ýygnadylar. Indi şony paýlasmasam, paýlaşmasam maňa sög bolarmyka? Doglan gün diýenden soň nirden sög Ýok, doglan günüm däl, ýöne özleri sowgat diýip Ýok, sowgat ugradypdyrlar. diýip ugradypdyrlar welin näme üçin paýlaşjak? Paýlaşmasam sög Gaty bolar. görmezler, a? Görmezler diýýäňmi? Menje gaty görmezler. Gaty görüp, meň akylym razy bolup bereweriň. Onuň wara hä, bir gaty kän zadam paýlaşardanam kän ýöne ony ýöne. Sag boluň razy boluň bu akyl biriňiz müň bolsun.